Türkmenistan'ın Bilim Ministrliğine Xitay Halk Respublikasynyň Bilim Ministrliğiniň wekileti bilen geçirilen duşuk işen häsiýetde efendim. Türkmen tarapynyň wekilleri ýurdumyzda ýaşaryň kämillik hemde ýokary derejeli hünärmenler bolmak üçin döwletimiz tarapyndan döredilýän mümkinçilikler barada aýtmak bilen inne bir neçe ýyl bäri bilim ulgamyny ýa-da hyzmatdaşlygy putulanýan Xitay Halk Respublikasyna da aýratyn ähmiýet berilýänini bellädiler. Bilim ulgamyny hyzmatdaşlyga eretini gyzyklanma bilen mehmanlar ýurdumyzda Xitay dilini öwrenmegiň ýokary derejede alınıp barylýanyny, onuň üçin türkmen halkynyň milli lideriniň hemde Türkmenistanyň prezidentiniň taýyfy tagalla edýänyni bellemek bilen burda gatnaşyklary ösdürmäge taýýardygyny aýtdylar. Bilimde halkara hyzmatdaşlygy hemde ýaşaryň hünär kämilligini gazanmakda uly badalygy boljak beýe alalaşyklary arqada Serdarly Bagtyar ýaşar ýylynyň tamamlanyp barýan günlerini ýaşar üçin bitirilýän işleň aýdyň suwutnamasyna öwrülen. Duşuň netijesi boýunça Magtymradyň Nahy Türkmen Döwlet Uniwersiteti, Halkara Insan Perweri Ilmlary Ösüş Uniwersiteti hemde Döwlet Mehmet Azady adyny Nahy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Instituty bilen Xitay Halk Respublikasynyň Bilim Ministrliğiniň Dil bilimleri we hyzmatdaşlyk merkeziniň arasynda Xitay dili mugallimler bilen üpçün etmek bagata hyzmatdaşlyk etmek barada alalaşyga gol çekdiler.